Salam qadrli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam Halmurada hoş geldiniz. Salam oğlum, hoş gördük. Salam, hormatly yurtdaşlar. Hawa, indi bu nämen gurrun neder onu? Bugün yine şu bir gepleşiňizde siz diýdiňiz de, geçenki gepleşiklerin birine islennik hükümdar gelse, 3 tane wezipeli adam şolara kulluk edip bilýär diýär-de. Onam şu kalçaň sözleri bolmaly. Degmäň diýipdir de, şu nime kuçerler we sürüjiler, Hawa, taksitler, o atlar kuçer diýilýär-de, atly nime dilen arabaçylar hawa. arabaçylar hawa. Ondan ýa-ni prostitutkalar bar. Olary degmäň, olaryň gullugy etýär gelen hökümdary. Onun üçüncü sortam ýa-ni ýazyjy, pozyjy nemeler, korrespondentler ýeneler, ýa-ni jurnalistler. Ine bularym islenlik gelen hökümdara gullugy etýär. Bular üçin üçüsi üçinem diňe pul rol oýnýar. Men görýän adym. Hökümdar kim geldi, haçan geldi, näwat geldi, näçe ýyllyk geldi, fark etmez. On nemesi ýok, tapawuty ýok. Ýöne şo gazanmaly, bir zat etmeli, pul gazanmaly. Ol halky gany boýanly, gyrylly, gutordy, ýaman kurt bolly, ýa bolmasa bular degradasiýa bolly. Hiç fark ýok olar üçin. Şoň üçinem bir başga bir döwletiň watandaşlary ýaly hereket edýärler şu 3 tane sort. Ýa-ni 3 tane wezipeli adam. Indi bulara mollalarym, ahunlarym goşmalydyňyz-da. Hawa, Dört wezipeli adam boldy da, 4 sortly, 4 tüýsli. Indi şular barada gurrun edeliň. Mene watandaşlara gyzykly bormy diýen. Näme üçin? bar. Näme üçin ala böyle şular gulluk etmeli? Näme üçin beýleki wezipeli adamlar dälle? Üçüsiniň agdak geçipdir da, şu üçüsini öldürmäň, degmäň diýipdir kalçak. No, bize gerek gor, gulluk eder bular diýip. Mene şol Yo, neme hayır. Göktepe galasyndan öň orslar gelenne bulary ýam kitap taýýarlap, ýazyp, bozup, plan düzüp ondan gelipdir gelenne. Gelmänkä ýazylypdyr o kitaplar. 1800 şu kitabyň nimesi bar menne. Skaçat edilen görünüşi bar, format online. 1856-njy ýylda ýazylypdyr Halmurada. Ana. Plan Sen merde de Göktepeň basy bardylar. hawa Hawa. hawa şu wagt raspçat edip alan alym ama o kitap meni okuyanna şu raspçat edip alym. Ol şeýle bir 200 sahypaly kitap ekeni. Şoda ýazylyp 1856-njy ýylda piçat edilipdir. Çapdan çykarylypdyr. Diýöne ýazylyp, ýa-ni başlany, bular bütünne işläni, planlaryň düzülüşi 1833-njy ýylda başlapdyr. Halmurada anan ýaňymy? 1833-njy ýyldan başlap kelle döwüp başlapdyrlar. Ondan 56-njy ýylda kitap çykarýarlar. Näil etmeli? Niýelerde näme ýerleşýär? Ananyň şol ekspedisiýa başlaýarlar. Näme ekspedisiýa diýip özlerçe atlanýarlar da. Ekspedisiýa pa Centralna Aziýa pa näme türkmençe Orta Aziýany ekspedisiýa diýip atlanýar. Aslynda ol basyp almak diýmek ekspedisiýa. Ine şu näme baranna Ukraina çodanlaryny da öz halkynyň arasyna uruş diýip aýdylanyr. Uruş diýenler tutup basdylar, uruş diýseler tutup basdylar. Şeýdip eline şuňa alçak kagyzyň ýüzüne protiv wayny diýip uruş diýip ýa-da çykanlar üçin gön ýygnak gitdiler. Şo uruş sözüni agdamak bolanak şoň üçin oňa SVO diýip at berdiler. Spesialne näme Wayen operasiýa. hawa военная операция diýip. Bu öňem şol kalçak döwründe de şolar ekspedisiýa diýip atlandyrypdyrlar. Ekspedisiýa absolutna başga da many berýän, başga. Olar gelenden soňam ana düýeleri zatlary alypdyrlar, Orta Aziýanyň halkynyň düýelerini ulandypdyrlar. Ýani onun düýelerini ulanmak üçin hem düýelerini alyp görüpdyrlar, ýöne ölüpdir düýeler. Seredilmändirler. Bir saý sebeplere göre. Ondan oturup bular kelle döwýär. Bu düýeleň eýesi bilen bilalmaly. Men näme üçin mysal getirdim? Ine şol düýeli hyzmat edipdirler. Pul töläpdirler. Şo döwürde de baraken adamlar, ýani kuçerler diýdime? Her gelen hökümete hyzmat edip oturan kuçerler bar.
Ine şu Taksist. düğütçü taksist var ya da öyle düğütçülerim ene düğütü bilen gelip 5 manat pulo şol orta şovatlar hizmet edipdirler. Ol Evet. vilayetten bu vilayete ya ol Özbekistan'dan Türkmenistan'a geçenne ol Çerçev taraftan Balkan tarafa gidenne çölün içi bilen gerek bolupdur da transport. Ana şolar yaşan ma neme bir misal hükmünne ayda inidim şu kuçerler, prostitutkalar, biram şol jurnalistler islenlik gelen hükümdara gulluk ediyorlar. Nemesine karamadan. İslenlik näil paça olaysın, näil hükümdar olaysın, ya näil prezident bolsun tapawut yok. Ne bizde misaly kene Türkmenistan'ı güdül şagylgylygy ba onun bir Cemal Sapar şagylgylygy diýdiňiz mi? Familiýasyny? Sağal olayım. Hawa. Göder şagylgylygy ba. Men başaçara bilýän bolýan onu dile getirip oturmaýyn. Sen dinan bolansyň. He, ol nime prezident kim onun adı Niyazow wagtynda Ha. neme meniň serdarym oňa serdarym diýetdi. Meniň serdarym yani siz ölseňiz menem ölerin. Men ýaşamarym bu dünýede diýip şeýdi bir neme marazmatik bir goşgutyna aýdyp beripdi şo taýdy. Ha, hawa. Ola sen ölseň menem ölerin diýip goşguýa diýdi. Meniň nämem, başymyň täji, serdarym plan pystykan diýip bolyn. Indi ol öldü, olyn bu geldi, olyn bu gada hyzmat edip ýöre. Hani meniň arka dagym, men sen ölseň men ölerin diýip baý. Men aýdýan bul nemen enen gitti ýabana goşgusyny okasaň mara enen gitti ýabana durşuny. Ha, Orda ýöne. Ona da şonu da boyuna medal alyp pul barny serpay berýärdi neme. Kim oň ady? Niyazow. O bulama berýär bolyn ýöne öňküň şo demonstrativni öňe çykyp oňa dynjyr glokalka bir komplekt ýüzügi zaty bilen gapdalnyň bir paçka pulu bilen padarkalat berýärdi de. Döşüni zadyna orden nemejik takyp olam bay bir gysmynjyrap bir neme ha. Başa soru. hawa marazmatik bir garrygy ana aýdyp heni de çennemine tuweleme hyzmat edýär. Onun oğlu geldi, bu atkin oğlu geldi, ona da hyzmat edýär. Arka dagly serdar diýämi? Bir adam tapýar bular galmyrada. Ne şu neme bir nemeden wagtym fetremýär men şu neme degişli. Hani Näme oň ady? Şu garrygyzlary, marazmatiklary şu taýda tapay nädir? He, ne diňlän galmyrada? Şa köşkün şahiresi, ak kanatlı kepterisi, nomer 6 otoň, grafaman müşterisi. Göder çağıl bulywa degişli. düşünýän adamlar düşünýändir baýdan sözlerinize elbette sağ yani siz bir zat gowy atlatdyňyz da şol prezidentiň zynjyry diýip bu näme şol sowgady barda Niýazow. Şonu gözeliň boýuna dakany şahir şiirady şonu dörtleme goşup şol iki setri men kellämde şo boýuna zynjyr dakany boýuna alýarlar da adamlar. Ondan şiirary şo taýda emesi barda. Ya nähilli baýdy şor dili bar o. Näçe boyun 50 sonsa da sırt kalyanır diýende. Üstün ene son ene diktatörün öňünde näçe boyun ötele sonsa da sırtı galýar şol öňünde egilýärdi. Ene şuň şol egilip gurban ola iki satana salam berýärler. O ene. Ana oňa da bir fetrema galmyrada. Hani aýdyňy bu bolmasa paýada bilen baglaşdyraýdyk. Aýdy berin, olsun çarını. Ikepilip gül berýär, erkegi aýaly, meýletin hüdürleýär, we analy. Şo şiiraly goşgutyny men diýär. Hakyky meňze tuweleme. Halamy diýip tuwalsyn. Düşünýän adamlaryň ýüregine jünk bolýandyr nämedir. O täperde Ýewropa dili ýa-sözlerim geçýär. Türkmençilikde bu sözleri bir toparda tapylyp bolýar. Yol anal sözü medisinaň dili.
Ve medisinan dili bizde medisina okudum diýen adamlarym şow körde olur okuyan ilmini düşünmänçe halk mıyırdan bilsin. Ay Ay bolda. böyle. Ha, Awa şoň ýaly. Ana men aýdýan şu şahirlaň, ýazyjylaň, jurnalistler gaty gaty uly rol oýnaýarlar şu halky degradasiýa etmekde, halky mankurtlaşdyrmakda, bularyň aňyny, zehinini ýoýmakda, bulan bilimsiz galmagyna şeýle bir halmada uly rol oýnaýarlar bolyn. Haýran galaýmaly. Şol üçüsi bolmasa, ýa-ni ýazyjy, şahyr, jurnalistler bolmasa, prezident ýa diktator hiç zat edip bilmeýär bir özi. Bir özi hiç zat edip bilmeýär. Ekrana çykyp bir özüniň käbahal bir ekrana çykyp aýdan bilen onu beýdip halkyň beýnisini ýuwup bolmaýar. Ýöne şo ýanky işler bar. Jurnalistler, ýazyjylar, nemeler, şahyrlar, ine şular uly gaty uly rol oýnaýar. Neme halkyň beýnisini ýoýmakda uly gaty rol oýnaýar. Şoň üçin meniňe bir gülýäsem ikimiz bolyn, bulan eden işini ýazarlap seredip, çuňur düşünüp oturýan, pikirlenip oturýan, onu bulan eden işini yine bir 30-50 ýylla ýuwup ýaýyp ýzyna getirip düzedip boljak da. Yine bir 30 ýyl iň azyndan gerek boljak da. Şu zatlar düzetmek üçin, şolaň ýoýup giden zadyny, zaýalap giden nesilini düzetmek üçin yine madyndan 30 ýyl gerek bol. Biz ýaşarsak da o wata çen yine 30 ýyl. Ýaşamarsyň belli däl ýöne şol 3 san sortly adamlaryň günäsi meniň pikirimçe gaty uly bolmaly halmrada. Yine gülmek gülüwem otyrsalaň üstüne goşuk ýazyp bolyn. Ýöne binamysa olar. Binamysa günne bayram, günne toy biziň goşuka üstünen bir satirik goşuk ýazyp gülenmez bilenem. Nemede? Bu çynnyka ýapşylsa, bulara berilmeli jeza gaty bolmaly. Gaty bolmaly. Men näme şeýlerek pikir edýän. gaty dogry. Bolşarym ýanky. Bütün halky bular tragediýa goýdular da Türkmeni. O ýöne ine şu geçen 30 ýyllaky tragediýany biz aglap etmelimi? Ya şuny durnukly akyl bilen kabul etmelimi? Ine dilema şu taýda. Biz aglap kabul etjek bolsak, ýene de çok öňkü gulçulygymyz. Aýne şey edipdirler, bizim şoňa haýyl bolýar. Ýöne arasynda şolaň edip beren tentekligini gülüp kabul etsek, onu şolaň üstünden gülmek bolýar. Biz halkymyzyň üstünden gülýärmiz. Biz şu tenteklik edip beren jinayetkarlyň üstünden gülýär. Olaň edeni ýalňyşlyk däl, olaň edeni jinayet. Türkmen halkynyň öňüne gör, näçe nesil bular ýok etdiler, näçe nesil dogmady, näçe nesil gelecekde nähili ýaşamaly. Ýurt galjakmy, galjak gelmi, gelecekde nesiller üçin ine şu biziň öňümizde duran sorak şu, şuňa nähili jogap tapýan bolsa tapmaly, aglap tapmaly, gülüp tapmaly, gaharlanyp tapmaly, uruşup tapmaly, sevişip tapmaly, şular agzymyzdan geleni diýip tapmaly bol, ýöne biz çykylgan tapmaly, halk bol. Onun için türlü dilde, türlü ýanky tonna, türlü ýanky duýgu bilen aýdyp bolur. Ona hiç ýyl garşylyk ýok. O da ýalňyş bolmaz. Sebäp bir halkymyzyň elinden bizim olur şu bir zat mukaddes diýen bolsak niýat şoň pokun çykardy. Isle öňkü taryhymyz bolsun, ýok etdiňdi. Isle halkyň däpdestur bolsun, buların tersine çöwürdi. Halktan gelýän aňyrky ýanky pähimli sözler bar ýanky aýdaly. Näme diýildi? Şu nakıllar alsam şoňam tersine çöwürüp dile getirmedi aletdi. Niýemen alsan şu rejim 32 ýyl hemme zandy şu ähli mukaddes arasy halkyň ynanýandaryny poklady, halk ala samsyk getirdi. Hiç da ynanma, şolaň geçerleri ýalňyş, ýaman, diňe biziň agdymyza serediň näme diýsek şu kanun ýa derejä getirdiler. Şular ýal mahluk edip satpajak bolýarlar halky. Ýöne progress diýilen zat, öňe gidişlik diýilen zat, duýgu many insana mahsus zat. Biz şu heýwanyň tapawutlanýan ene düşünje, hereket şudur.
Heywan dünýäsyny şo bir öňkü ata baba mesele maýdyr. 1000 ýyl, 10 ýyl, 1 million odur. Oýlan ýanky instinkt bilen hereket edýär. Insana akyl berilipdir. Biz şu akyla görä hereket edýär. Akylym her 10-20 ýyldan çalyşyp dur, öňe gidip dur. Şumal biziň en atalarymyzyň eden akyly bilen ýa düşünjesi bilen biz ýaşanda gaýýar. Ya bizden öňün çağırıp atla bizim pikirimizi olar dogry diýip hata berden sebäp dünýä ösüp gitdi, tehnologiýalar bar. Şoň üçin biz indi şu taýda ilmsiz, bilimsiz, kördökün galdyrylan halkymyzy elementar düşünjeleri bermedik. Näme üçin biz şu güne düşdük? Halkyň öz düşünjesi, sözü, dili bilen şu zatlary düşünüp aýdyp bermek. Ene şu taýda-da poeziýa edebi diliň rolu gaty uludur. Keseri var, kılıçtır şol. Şonam siz mesela dogrulyp bilýäňiz, tüweli mesaj bolup edebi diliniz üçin, edebi düşünjäňiz üçin olduňy niýasyň döwrünaky goşguçylar däl. Yürekden çykkan setirlip, käýerde rifma kapiýa bolmasa-da şo taýda ene watançylyk duýgusy bardyr. Ýumurt bilen küttükläp urulşýar. Men şoňa da şonu ýurtdaşlarymyza düşündiresim geldi. Her bir adamın kalbına açılmadık, göredilmedik şahir yürek vardır ya şahiran. Yani her bir adam onu özündeki bar talantlar açıp bilen şonu açmağına da ulu ziyan zeper veriyanem ene sol cenayetkar topar. Olsan eğer de sen sunkun Türkmenistan'ı yaşanmasan şu koşkuları elin yetmez ya değmez yemenki. Sebep näme? Bizim iyicek çörüğümüz şuun kıymet tapsak ertekimiz gaýgy bolurdy. Ýöne biz bir näýilen bolsa taý sebäp bilen ykbalyň öwrüme bilen çykypdyr ýurduň daşyna. Ýöne enni özüm öz galam halk nämese şonu etsin men gülýäli ýaşap diýen prinsip bize gelşenat şonu edemdi. Beýle kirerden tapawutly ýerimiz hem şodur. Ýogsa men mämden ikili kaýaklaryna artykmys kelle de ýok bizde 2-3 tane. Ýöne watan neýlen duýgy ýakyp barýa kalbyny, ýüregiňi, kelläňi, beýniňi ene şu alady bilen ýaşalyp şu setirler dogurlaýar. O şahir o goşgyny olýany ýüzügri bir pişme paýlan ýalqadyny bir şey paýlana onu ýüreginden syzyryp aglap çykarýar. Ene şahirana ýürekler şeýle bolýar bolçan. Şol üçin ýazym ýetirin her bir adamyň öz dinlejisi bardyr. İlçilikdir. Siz dinleýänim adamlar azad. Maňa ýazyp durur, jaň edip aýdýar. Şol doganmyzy, aýallaganymy, gelejegimizi, nämämizi salam aýdyp, okaýat, dinleýät, görýät, depämiz göňe ýetýär diýip türlü kunçdan ýazyp oturýar. Kabul edin. Onu adamlar sizin ýazarlaryňyzy, ýajan edip aýdyrlaryňyzy öňüňizde size ol şaryna ýetirip oturýar. Sag bolun. Sag bolun. Edýän hyzmatlaryňyz üçin, edýän işleriňiz üçin, halkymyzyň gelejegi üçin. Şol sany özüňiz hem sagalyňyz, aktyklaryňyz şol ýurda barsa bir taqdim ederlik toprağymyz boljak. Ya dowlanjak toprağymyz boljak. Bol şary. Şu zatlar üçin görüşmek gerekdir, derurdur. Şu zatlary salam salam iyi verenlerim sağ olsun, getirenlerim sağ olsun. Sağ olun. Sağ olun. Doğru. Mene halmana da goşup gelip beren adam däl. Ýöne şu janyň ýa da bolýan zatlara bolýan onuň fetire geçýär. Öde geçiberýär. Şoň ýaly bir ýöne daşary urda çykýanym azar bolýan. Nämedendir bilemok, ene dilini ýitirýärler köpse. Ono menden sorýarlar, senin tegim türkmençe gürleýän ýitirmäňdiň dilini diýerler. Ne ýitirip bolýar käwat arasyna sözler ýitip ulanmaýan galan sözler bolýar da ulanmasam günnelik. Ulanmasam şol neme diýen eken, ýitiberýän eken. Ony ýanky beýniň sapragy diýer, beýniňi ulanmasaň kişelýändir diýip bolýan şo hakyky. Ulanmasaň ne şu goşguda ýaşdyrbasaň gidip barýar şo sözler ýatdan çykyp köp sözler. Demem. Yemiş taýda biraz hakykat bar da onu maýdan eger düşman görürüm. Şol dil barada, söz barada, Türkmen edebiýaty barada gidýän bolsa, Türkmeniň resmi dili ýa döwlet dili
marı şiwesidir. O da şol kabul edilen 24-nji ýyldan bäri şu güne çelli şol türkmenne resmi dil, ya resmi sözler kabul edilen edebi dil maryň şiwesi. Beýleki şiweler ýani ahalynky, Balkanyňky, Çärçewiňki, Daşowyňky goşmaçydyr. Ol ýöne olaryň her biri öz başlykdyr, öz boluşludur, öz gymmaty bardyr. Ýöne türkmen edebi diline ya döwlet diline daxil bolmadyk ýani o burnu beýt tutup gören aşarlar bardy. Ay olu beýle gürlüýe, eýle gürlüýe. Olam türkmen ýani edebi diline tutan ornu ýok. Eger hakykati aýtmaly bolsa ýa ýaýmaly bolsa, şoňa biz dogry düşünmegimiz gerek. Ýöne men şuň kun islerini türkmen şiwesini depemde täze edip götürmäge taýýar. Biz şu dürlülügimiz bilen milletdir. Halyny dokanda ya çitende şol bir nagysdan ibaret däl. Ya bir renkden ibaret däl. Yüzlerçe şu taýda nags bardyr, yüzlerçe şu taýda ýanky dürlü renk bardyr. Yüzlerçe däl, onlarça renk bolup bilen, ýöne yüzlerçe dürlü şekil bardyr şu taýda. Şo bilen halydyr. Türkmeniň dilim şoň ýaly. Edebi dilimiz. Bir näçe şol ýanky yerli şiwelerin netijesinde biz bir umumy şular ýaly çemen döre diýär. Gülüň çemenli. Her bir gülüňe möz ýyty bardyr. Güllüýärmi her bir ýanky etrafymyz, her bir ilçämiz, her biriň dilimiz, şiwemiz. Muňa biz begenmeli. Biz men gülüm senden bir santy ýokarda diýip beýlekin. Beýdip o ýere çaltap öýdümi ýer urýar. Son diýen adamlarda kelle ýok. Men şonu näjek boldum. Hani Nur Neresen Kıyali, Dilewar, Şeper, Sedebay ýigitler. Näme üçin çykanatly unkun? Ha? Ene hakyky adalet, hakykat aýdyp bilen ýigitleň biri aşol. Men o bilen duçarak bolup tanşan ýigidim. Marta programı katken çıkan onu çağırdı. Yigitler, denarlar, baydak gel. Kan gördüm ben. Deputat kardeşlerim gördüm. İşte de uruşta da savaşta da o ansanı da sonum ullukta da o bir yani o da kadimi paytaht mer bolupdyr dip şondan gorkunjyny aşypady öwrün dındukları ben hayran. Beýle bolmalylar. Mer öňe ornu badyr, mar toprağynyň şu mal näme diýýärler, gyzlar batly meňe ýerleşlip, ýurtdaşlar bilen men dogduk depä. Sağ bolsun ýa marly dogarlarymyz gelip ştaýda diýe, fabrik, zawod näme zatlar açdylar, bizi işle bizi çörekletdiler diýe. Sebäp Maryň halkyny şu söwdegärlik ýa işegörlik tejribesi bar, ukyby bar. O da şol ýüpek ýoluň uğruna ýerleşen ata-baba ganyna goýulan zatlar. Onuň Niyaz we Gurban uluýana ýa ola aýyrjak bolýany bolana. Dep ganyna bar bir adam. Ene gelip men dogduk depäň halkyna ene şolar şagalaryna durup maşgalatyny ekler ýa iş ýerlerini açyp berýärler. Mary nirde, gyzlar bat nirde seredi. Aşgabatdan gelip emede yani bir fabrika açan adam yok. Maradan gelip edýär. Şu toprağım kömek edýärler. İşlemäge şu taýda şu toprakda öňürmäge öňüm. Täp orada tejribe var. Bizim Balkan halkymız ol bästan kel toklygyny ýylap beren türkmen şarwa millet. Onu aýtmak gerek. Şu taýda türkmen bilen kazak garşyp ýaşar. Ata-baba. Sol oyunu ýa-da olaryň oroçasyny alyp çakmasyny alyp şu oyunun ýygyna diýýärse bile. Boldy. Bir taýdan bir öwrün goýunyp bolanyndan ol öwrä geçýär o depe biýme şeýtir bini maňyşlyk bol gadalsan şoňa çel aýlyp gelýär sikl bar ýani sürüler aýlanýar ýa-da ştaýda seberde ýani demir gadykda sugullar olaň öýt sikl bar aýlanşy. Türkmenim şu sikl boýunça aýlanýan eken şu ştaýda ýa erti o taýda ýumşarak gyşlygy ne maňyşlyk diýip müňyşlyk şu müň san sürüler şu taýda gyşlaýan eken şu mal şu Kazakistan territoriýasynda türkmenliň oturun Kazaklar bilen belelikde oturun topragy. Şonu näjek bolýan şoň üçin bizi aramyzy açmagy hiç zerurçylyk ýok.
Biz ata baba olar birek bilen goňşa garamy, ýa-ni ýa bu dostluk garyndaşlyk hemme çyklat bolan. Ha. Näme bu mümkin? Biz atlaryp üstüni kesip çylyp bu nasip beren haramdady diktatorlaryň diýenine uýmaly biz. Näme üçin? Näme esas bar? Näme sebäp bar? Men şoňa düşünüp bilemem. Bir Biraz zaten bir nime aýdy. hayran galýanda atlama da şu ýan aýdymçylardan başladyk da köşkün aýdymçylary, köşkün şahirleri, ýazyjylary, jurnalistleri. Men aýdýan şol köpçüliklerini halkyň aňyny daýalamakda atygiňden uly rol oýnaýarlar. Bir jurnalistlere, ýazyjylara, gazetlerde, aýygalan jurnallarda çap edýänler. Ana näme manysy näme diýe gramofon. Ana şolar näme de bir hayran galaýmalla bir edýän işleri ýazýanda atlarynyň manysy ýok. Ýan aýdan tödüm grafomaniýanym näme? Bul bir medisinada psychologic ketelbi, näki disorder diýilýär. Psychologic disorder diýilýär ingliz diline. Ýöne türkmençe geçirsen psikologический näme bolýar? Отклонение, orçay deýin. Psikologическое отклонение bolýar. Ýani grafoman adam bir zatlar ýazýa, şo bir list eline berýän bolyn. Meselem şuňal bu boş list berýän bolyn. Eline ýazyp gidip oturýar. Şu hataryn başlap yer goýanok, ýazyp gidip oturýar. Soňuna çenli bir barmak basmana yer goýanok. Şolar grafomanlar. Näme üçin beýle ýazýar olar? Sebäbi okuyan bolyn manysam ýok. Many ýok. Ýöne şolaň kellesinde ýazyjylyk menne näme bar diýip düşünýär. Ýani atklanyň diýänim ma? Menne ýazyjylyk okuyup bar diýär özüni. Ýöne ýazýanda adyny okuyan bolyn many ýok. Ýazyp gidip oturanlar, aňa süzülenok. Ine şo biziň Türkmenistanda çykýan gazet jurnallar ma? Ýani beýle ki islenip metbuatyň çykarýan atlaryna şolaryň iyisi gelýär, şo grafomanlyň iyisi gelýär. Ene ýanky ben ýadan goşgymym, şoňa degişli şo Gözel Şagulyba ýaly, Şagalyba diýdiňiz. Ene şoňa degişli bir kuplet ýa okap berenim. Şol 6-njy toň grafoman müşterisi diýip ýazanym. Meniň aýtjak bolýan adym şo halkyň aňyny ýuwup näme dip şuna getirdiler halky. Bulan gazetem şo näme diýen ýa şo bir ýazylan datlar, şo bir gaýtalam. Bulan diktorlarym, meni görýänsiňiz Watan programmasyny. Diktorlaryň samraýan datlary ütköşükli hakyky grafomanyň nemesi? Sözleri. Şo bir zatlar gaýtalanyp, yüzlerçe gede gaýtalanyp duranlar. Many mazmun ýok hiçbirine. Bir bizine öz Türkmen watandaşlarymyz aýdýar, şu Watan programmalary bir zatlar gidýär bolyn, gürlüýär, diktorlar bolyn, düşünüp bilemdok diýär. Şol düşünme diýýär diýerler. Düşünme diýýär sözler bolýarlar. Tiýe many ýok. Hiçbir alyp bolanok, bir netijesi ýok. Şo bir sözler gaýtalanýar, bir 30-40 san sözler ýöne şo bir ketirler gaýtalanıp durýar. Meniň aýtjak bolýan adym, harmada ene şu köşk nemeleri var. Şahirleri, ýazyjylar, aýdymçylary. Men aýdýan aýdymçy näten? Meselem aýdymçy. Sen näme üçin köşkde ýokman? Köşküň neme çykarýan bayramçylyk nemeleri var, konsertleri. Köşk üçin döredýär ýanky gurnaýan bayramçylyklary var. Şonu aýdym aýtjak bolup helak bolar. Köş tozdurýarlar şo taýda ýazylmak üçin. Şo taýdan köşkden bir orun almak üçin. Şo taýda aýdym aýtmak üçin, göze iýilmek üçin. Şo jagada bir medal, ordunjy üçin mika. Ya bir şol ýokardak oturan nemeleň gözüne görünmek üçin mika. Ya şol ýürüte spisegi barmy? Şolaň spisegine girmek üçin. Helak bolar. Ýok sen aýdymça sen barır pul gazanýan sen halkdan gelýär o pul sana prezidentden ýa-ni töweregindäkilerden gelen oga. Sen halky güýmeýänmi toýuny dadyna? Sen şolara bagşlap aýdym aýtmada, halk aýdymlaryny aýdyp ber, özüň düzen aýdymlaryny aýdyp ber.
Şonu ýaly edip beren aýdymçylaram bara. Şolaň nemesini goşulmayan, ýa-ni şolaň kurugy bar, kurug diýip aýdyn, şolaň gruppasyna. Şol ýa-ni köşkün gruppasy, köşkün aýdymçylary, sadanlary, şahirler. Şolara goşulmanam çağın iklep bolýar. Pul gazanyp bolýar. Toýlarda aýdym aýdy bersen, seni boş goýan oklar acı büyüňi, toý çağıranlaryna. Hökmanmyka şol ay arkadağım ýaşadyn näme diýip aýdym aýdanyň bilen ol ekrana beýlap çykanyň şo näme eýtmeli telewizora çykmalyla. Gepiň ýetgäsi şo telewizora çykmak üçin ýala aýdymlar aýtmaly. Onam aýdylýan aýdymlaryň manysy ýok. Ýa-ni ýaşadyn türkmenistanda ýaşadyn arkadağım ömür uzak bolsun näme bedawata münnüp way näme seyran etdi dünýäni plapdygan şu bir manysyz aýdymlary aýdyp ekrana çykanyň bilenem seniň agryň artýarmy? Aýdýan aýdymlaryň manysyz bary. Alasmanna parlady nämesi tuý plapdygan mene bara ýatlabam bilen oglan aýdýan atlaryň ýöne bar bimany. Bar bimany şol spisege girmek üçin şo köşkün aýdymçylary diýen spisege girmek üçin jan edýärler, köş ýertýärler gatnap şo taý. Orun almak üçin. Ana şoň ýaly. Marmurada Ýa-ni men aýtjak bolan şaň eklep bolýandyr, dogry dälmi? Owa da aýdym aýdandydy. Kökba köşkede. hakyky ýeme o çarynda be ýa-ni bu ýazyjylaryň arasyna şahirler bir sunma diýişärlerim aýdymçylarym şolaryň arasyna bäsleşik däli baslaşlyk bar eken. Men şonu 90-njy ýylda şol ýa-ni parlamente gelemde gördüm. Menem sen ýaly ozal ýaly edebiýatyň muştagy bir şu kitap ýazýan adamlar, boşgudy diýen adamlar şeýle beýik şeýle bir halkymyza göreli bolmaly adamlar şahsiýetler diýip pikir edýärdiler. Ýok, bular hemmesi melki intrigan bolup çykdylar. Şu bir-biriň ýeňsesinden danos ýazyp goýup, kompartiýa bine ogluny sünneti ýatyrdy. Ýa bu otaýda elini galdyryp töwür etdi. Ýa ine şolar ýaly bir ýerde paraly peşkeş aldy. Ýa muňa ýa goýun sowat berdiler para nobatym. Ine bilen şu ine ýemeti ýeten derejede şol. Sen ýaňa aýdyp geçýärde şolar başga siýasat bilen akmy. Toýa baranmada şolara döwünçek berilýändir. Owu ýöne şolar şo döwünçege kaýyl bolup halkyň alkysy bilen ýaşajak adamlar da. Olara diňe ýa-ni bularyn hemmem şol ýa-ni bara bir näme diýip aýdy türkmençe geçirende ýa-ni şöhrat paralyk ýerlerge mefik. Näme-de? Manevi yok, maneviyliçi. On sonra marazım son diye. Bir kuvasta maneviyliçi aynen önüdür. Yine şey, şuna ise ay yine ben beyik, yine ben halkın önünde duran, yine şahir ya yazıcı, yine jurnalist, yine ben oradan büdöşüme bir medal laktılar. Nimetler inni men halkın önüne duran adam so bir medalın bir näçe görkezýärdi süýren aňyny borçlan bir sözi bar adna medal na gruzi ýewo maguçy adna medal baltalys kuçy diýen bir medal da sonra gözüne görmýärdi bir howu ýa şöhrat paralyk ýerlerge men simptomy o bar olar ine sorar ýaly adamlar ine şolar ýaly ine kem akyllan o töweregine ýygynan özlerini bir halkdan saýlanan jemgyýet etip görkezýär. Bilimsiz galan halkym şolar depe çykan bolsa diýmek şolaryň edýäni dogrudur. Yalan bolsa ýa bir tatmadan düşerdi diýen düşünje bilen ýaşy. Habary ýok. Bular şu halkyň şolar barada şolar ýaly geçirimlik düşünjesiniň netijesini şolaryň depesine baslançak edip menip aňryk giderler. Yine tragediya neydi? O başkaça ol sen aýdanyň ol ýaňky bir gözel ýa-da bir ýeme men ol başkaça aýdy. Mene Selvi Tokalizowa. Ene şoň toýuny 4 güllap Türkmenistanyň başga mesele ýok. Az halkam ýok.
Suwsuz, aýlyksyz, güllüksiz oturan halkam ýok. Ol Hmm. aňyrda ýa-da beklenen kanallarym boş galmady. Milletde de zaýlar ışıksız, ýylysyz galdy. Bu zatlar hiç kim piňine de ana 43 ýaşda, 44 ýaşda äre çykan gyýdym ene toýuny bir ýerde blogger bolsa ähli şol eme daşynma. Gurban ol öýlenende diýe on öýler, ogly öýlenende de akty öýlenende şuňa ýaşagalan bir görmedim. Näme üçin şuny ene orta çykarýar. Şu halkyň ünsüni şuňky açlykdan, şuňky kyn durmuşdan sowmak üçin ene biz şular ýa durmuş gurnaýar. Size şular ýa durmuş gurjak bolsaňyz bize ýalakalyk edip, dawanmy diýalan, sırtymyzdan okşaň diýip etdirýär şuny. Ýoksa näme artykmaz şol? Ha? Ýoksa men o daşym klassdaşym diýmän, bir klass ýokarda okan, ýani gyýdy şol. Ha? Maňa tapawdy iki gözümiň birem bolsa, az halkyň öňüň bilen oýnap oturan oýnuna serediniz. Ha? Ol çary. Ene. Doğru. Doğru. Şol Ene bolýan zatlar. Nädip çekme, nädip götermeli. Bizim 60 götürüm halkımız yurdun daşını talabarlyk edip, özünün bolar bolmaçysynyň gapysyna hyzmat edip diýär. Bulara meslegini çyda bilmän ýarıljak bolup hana edip oturan işler. Hana. Enne şo toy etdiň diýip ol täze gurulur şäher. Akmakla gurulan akylly şäherini oňa jaý berdi. Ol Baherdennemi, Maradami, Nevitadami, Daşowdami, ya Çarjowdami o tileski işläp beren, itekläp beren çağajyklary eýelik edene. Emma şolar ýa haramdadary şunça hyzmat diýmek utordy. Döwletde hiç döwletde ýok, ideologiýa ýok. Ene şu döwletiň ideologiýasyny, siýasatyny ýöretýär ene. Şu ene Prasmandowkalar bagyşlap. Jurnalistler bilen Prasmandowkalar. Hemmeti. Hacatı, hacıhanatı, beyleketi, hacathanatı. Hemmet şol. Bular indi nädip halkyň gaşar gazabyny başlaýan sowjagyn bilen, näme bilen? Halkyň hödürleri hiç tat ýok. Ya galmady şolarda. Bir halkyň ynanarlyk ýeke sözi, ýeke hereketi ýok. Bir haramhorlyk. Indi şeýdip iki gapdaly urunýarlar. Hemmetin. Öljek doňuzyň hor-hory galmaýşýar, bilen şol. Soňky deminne urunýarlar. Goýatsynlar. ne Goýatsynlar, aç halkym görüp dura bu zatlar. ol Ene, hacılara hacılık neme diýinem ýoýdular. Indi öňýetinim hacı boljak. Onu biznese gurdular. Halmara da men tanışlanmada aýdyp berýär bolyn. Şol haja gitmeklik indi moda bolan ýaly. Hakykatdan moda bolu diýseň bolýar. Karz gowalalyp garyp halk. Ýöne karz gowalalyp kim daşarykda tanışlary bar bolsa, ýa bir ogly ýa ýaşaýanda şolardan karz sorap, dilegçilik edip, şeýdip haja gitjek bolýarlar. Şonu moda edipdirler. Ine men tanışlamaý diýe haja gitjek bolýas bolyn. Pulumyzam ýok, bir gitsekdik, bir arzumyza ýetsekdik, şo taýdan bir daşa uşak gaýsakdyk diýen ýaly hyýal pikirleri bar. Kellesinde. Şol bilen hem giýje ýetip günni turýarlar. Şol pikir bilen giýje ýetýärler, günnüdem turýarlar. Şo nireden eýtmeli karz pul almaly. Onam giden gitti sana hiç kim bermeýär, pul ýoga. On garyp adamyň tanıyanlar hem garyp bolýar, daşda gurulundaky. Baý adamlaryň tanıyanlarym baý bolýar daşda gurulunda. Indi şu garyp halk gidesi gelýän halk, şolaň arasynda bir biznes neme ýaly bolupdyr da, moda, biznes bolupdyr bu. Indi şu haja gitseňiz, ne plança berseňiz, indi adyňyzy ýazyp berjek, spisege gidersiňiz, biledine dadyna, ondyna, mundyna, wizatyna dadyna pul taparsyňyz, şon ýaly adamlar halkyň arasynda şonu ýaýradýarlar. Bu milletem garyp öýünne öýlenlik ýok. Ýöne bir ýerden pul tapmaly. $1.000 pul tapmaly, biledine, wizasyna şo tak gidip gelmek üçin. Ondan soň $1.000 tapdy diýeli, gitdi geldi, şonu nirden bermeli? Ol haja baranda pul paýlap oturan arap ýok asaňa. Karz alyp geldiň sen. Sen haja bolan, men sana puluňy. Hawa, karz al pul padarka bereýin men. Gitdi paýlasoň, bergileň berdi. Pul paýlap oturan arap ýok. O baran ýerinde.
Mekke'de. Yine şu halkı şuna düşürdüler. Ögülüm garip oturan halkı muad edip yine haca gitsen yine hacı olup geliyen Mekke'ye gitsen hacı olup geliyen deyip yine şu hacı adı şu titulu alma için birden pul topmalı. Ne şunu min hakik bulum bilestim. Bir neçe adamdan. Şu hacca gidecek bolyatwen kart pul verek kart vereyim dedi. Yine bulan dininem yoydular. Bokunu börüğünü qardılar. Öňler bir haja gitmek, Mekke'ye gidip gelmek dibek bir uly bir nime zat tasap edilýärdi. Bir mertebeli bir ugulamaydyk geçdim şunun nemesini men gözüme gelen zatlary. Ýöne häzirki döwürde her dik durup buduny sip beren haja gidip awu Mekke'ye gidip haja bolýan bolsa olar ýanky diniň orta arasyna meýdan etdiler. Ýanky hajyň gidilýän Mekkanyň orta arasyna meýdan etdiler. Men şeýle düşünýän. Muň başgaça muň tarypy ýok. Ýoýdylar bardady. Bulan aýdym aýdyşam şol ýazyjy şahyrlaryň ýazýan makalalaram şol gaziýet jurnallarda ol okuyan diktorlaryň watan programasyny okuyan zatlaram ýanky grafomanyň nemeli ýazyşy şolaň poçerki bulan Mekke'ye gidip gelişem şol ýaly dinem şol ýaly bulan haç tutuşam ýenesem medreselerde barıp okuyan namazlarım hemme zadyny bular garym atym etdiler. Ýok döwlet, ne döwlet ýok bolsa, şular ýazatlar emele gelýän ekeni. Döwlet ýok bolsa, basa baslyk köşkde aýdym aýtmak, köşkde şahyr bolup goşk okumak, ýa bu köşküň nemesini ýazyp berjidi, ýazyp berýänçisi, ýanky jurnalistler ýenesi, tarypyny edýänçileriň hemmesi basa bas o oçurda dur, o oçuru. Nobata durýarlar. Şol spisege girmek üçin. Öz obağında aýdym aýdaýsen, aýdymçy bolsaň. Sen o öz obağındaky adamlar begenir. Şolaň toýlaryny gutla. Şolaryň boş goýany adun çökdi seni. Ýöne galmada hemmesiniň üstüne nimetmeli. Ýanky üstün çyzmaly. Bar içinde. Kän, meniň bilýänim, kän. Şol köşk aýdymçylar dälle, ýerli aýdymçylar, halk aýdymçylary, il aýdymçylary. Ne o aýdymçylar ba. Şol arkada näme diýip aýdym aýtmaýan, bir gedegem arkadam Türkmenistan näme diýip aýdym aýtmadyk. Ýa prezidentleri maktap prezidentleri öwüp aýdym aýtmadyk, başlar tanıyan men. Bar kän. Yani olar ekran berler. Mene şol ha? Olara ne ekran berler ne de tribunu. Aýsadyň halkyň içinde aýdy, olara telebidini doğru ýok. Şoda galmada halk tanasa boldy da seni. Ekrana çykmak gerek gele. Halk tanıyara. Näme şol Ekrana çyksa ol ýanky bir terör toporuny ýol başlasy bir kanun wezipeýlen prezidentler görjek. Şolary ýarlaklyk edip halkdan bir dügün çygalýan bolsa olardan 10 dügün çykalma mümkinçiligi bar. Ene şoň üçin edilýär. Sebäp ýemete şo döwletde şo ýurtda propaganda döwleti propaganda edýän propagandistler ýok. Bu ýanky bir aýdalyk almy taýdanmy, syýasy taýdanmy, o başga tarapdanmy şu döwletde alınıp barlayan siyasaty ýaýbanlandyryp biljek ýeke şahsiýet ýok. Täp olaň özleri düşünen ýurdun içine näme bolup geçýän. Diňe yaranjaňlyk bar. Şu diňe yaranjaňlyk etseň sen wezipäňi hem saklap bilýän, 5 gün bolmasa 10 gün hiç bolmany şol ýanky halkyň hasabyny şo hazynadan holtumuňa urup özüň maşgalaryny eklep bilýän diýilen düşünje bar ýurdun içinde. Şoň üçin onu artyň harmanyna dönürdiler ýurdumyzyň, halkymyzyň baýlygyny ýa topragymyzyň. Ol o taýda bir sen aýdýan da bir näme üçin şolar hajy bolup gidýär. Gelýär ýa gidýär. Hajy bolmak eýem ol sana ol Sowet zamanyny kommunist bolmak bilen desek. Sen hajy bolsaň sana eýem KGB-de, MHM-de, prokuraturada, hökümetde sana eýem bir hili bir mulaýym garaýş bar, sana iş berýärler, sana buyruk berýärler, sana kömek edýärler. Täp bilen
ulu hacıtı ana ol köşkdoti Urwan hacı, Serdar hacı, ondan Yakup hacı, ondan hacılar kan Nadritta hacı, Ha, bolupdyr. aydı vermeli, Aynula hacı. Ne? Ne bulan hacıları. Ondan şular şu taata halka üye adından onu gollaýyňda, muny gollaýyňda götürgüler sol iksan derege yaramayan adam öňlerine tutup öz etjeklerini edip berer halkyň üstüne. Onu halkynyň ýana adam däl, halkynyň ýana adam nädip halkynyň syn. Halkynyň ýana adam nädip Allah ýa diniň syn. Ýa. Ondan men şolon hataryny durjak adam dälip men näçe ýyl gaýtdym. Mekke'ye gidip şo ta pul harçlap barıp otaýdy şeytan da aslamak gerekkel. Gaýratyny çatýan boldy. Hani gupbolu köşkdoti şeytanlar barın da asla. Ýa. Siz 5 wagt namazyňyzy halal kılýan musulman hazap edýän bolsaňyz öýdüňiz. O. Şo dine garşy gidýärler, näletlap şolary din boýunça bermeli jezasyny berýän bolsaňyz ýurtdaşlar, hana gupbolu köşkdoti. Diniňem, halkyňam, musulmanyňam duşman şu taýdy. Men size görkezýär. Barın gaýratyny satýan bolsa, şolary da asla. Mekke'de ne görüňiz bar? Ýoguňyz bar edip berýär batyp şu tak gidip geleniňiz bilen. Ýene de şu tak gitme guruby çatmadyk adamlaryň üstüne ay ne men haja gidip geldim diýip Mekke'ye gidip geldim diýip şu ak profiliňiz galgatmak üçin edýän bolsaň size mene peýgamber doğany birden şeytan. Epawdy ýokmy? Gelibem garyplan üstüne agalyp sürýärler. Elinden ýerine alýarlar, jaýyna alýarlar, jaýyna. Allah bar. Hazreti biri. Bärde Nazarette otayda da Hazreti ana alypdyr. Bir altyn atly. Ýa-ni ildesimiň ýer. Şolum hacı. Hacı gidip gelir. Bular maňa biri ýa-da ildesimiz bu hacı da hacı aýyna gidýän adam şol ýa-ni bir mukaddes bir ýemede Gurbanyny ýa-da bir ağız beklerine gidilýär, näme edilýär. Ata beýle başga wagt gidilýär, umra bolýar, näme bolýar diýip maňa ýazýardy. Ýöne öz sözüne şol ýylesimiz ýenem ýazýar, niýazym, Gurban bolum, oglum, beýle bir giderlerim hacı däle umra gidip geldilerdi. Ýöne näme üçindir? Olar türkmenler içine özüm hacı diýip atlandy. Hacı bolsa olaram hacı, bularam hacı ýene. Olsa men tab hayran alýan. Yekegedek şulum namazyň üstüne durup 5 gedek namaz kılmadyk bir gün adamy. Ya 50 günlükli görmedik adamy ne göri var Mekke Medine'de. Gün götü tursuk günler bugun kun hana biz hacı bolup geldik diýip halkyň önüne musafir sırapdy. Yüzüne akı goýulan ya urulun kraskada kile. Şu zatları ya kuwagda edýän İslam dini ya musulmançylyk. Men soragym bar. Jogap berdin hana şu gün Türkmenistanyň ol täze bayram gadagan edip beren ol kellesi selleli kellesi moýanky debitda moğollar hanç kyndaýdyň? Hani sizmi enterçek jedaňyz kän. Aýdan gaýratyňyz bar bolsa. Onuň ýan diýdiňiz, onuň ýan bolsaňyz. Dogry. Sizden so siz moğol musulman müftü diýip bererlerdir. So bazarın ortasyna durup piwnuşkada araq içip piw içip doňuz etini ýanym halaldyr. Belki ol ýalkanar o dünýäde şer ýalkanmarsyn. Sebäp olara bilmän edýär diýeli, siz bilip edýän. Ananyň da. O mescid Allah'ın öýüde Allah'ın öýü ýokarda bar bolsun. Sizin ýanyňyzda da ýa sizin alýan hüsr zekatyňyzda da ganyň halkyň gany sorup oturan sülükler. Şoň üçin ýene bolar bar zady bokuna böregine bulaşdyrdylar. Gardylar bokuna böregine. Şey diýilýär dämi? Hakyky. Ana, şey diýilýär. Moğollar öwerler ol kıyamaty goýsalar bu ýakty jahan ýaşydyr. Ana. Ana Şo şolini garip sen ağlama diýdi. O dünýede baý bolursyň. Şular gadan nahar biserler. Nädip iýjeňe bilmersiň. Kaplarında da 72 tane hür peri gyýyz bor diýär. O benne bu dünýede bir gyýyz eklep, bir geni saklap bilenek bir maşgany o 72'nin başına yapsynmy? Ana. Bir bolmajaklar aýdylýar ya wada berilýär. Bular bolsa bu dünýede halkyň hasabyny pülpüllep ýaşap ýör. 72'de 720 daýaly ýalyr her ýylda. Ýa-wa.
Näse de musulman bolýan bolsaňyz, hana araljak adamyny mektep direklerinden, zawuşlaryna, müdirlerinden soran edilýän oýunlary. Ýene de biz honun märsi bol. Barıp şu mescidde şu iksan haramzada dinleýärler, bu nebit dağda kılar. Ey nebit dağçylar. Nire ýitirdiňiz siz akylyňyzy? Näme boldy sizde? Şonuň aýdýan zadyny bir ynanýaňyzmy? Halkyň çağılaryň ýekece bayramçylygy bar. Olam tä değil. Onun belli meselelermi? Halkyň diýe, utanmak çykpaýdy. 90 mäş göterimi dine ynanyň akdy. Ana. Onu boyuna diýerler. Diňe bäş göterimi şolary mescide gelip bir de bäş soýgy ýükdi. Galan 90 mäşde aragyçyp doňuz etini ýerler diýe. Sen näme baryp ýatyryp sanadyň näme sadam aragyçyp doňuz etini ýer. O arak bilen doňuz etini kim getirýär eksport edip? Ana. Ya kim etiriyor? Türmeler bilen harby oyun çatlarda onun ýazypdyrlar iyileşme düýün küçük kısmynyň aşagyna kemine bilen. Bu bar öne şäherje welaýatyny o taýda bu taýda doňuza sürýän ýanky hojalyklar bar. Ýöne. O bolsun olur. Kim oyun etini ýitini itledi, doňuz etini ýitin. O olam öz işi. Ýöne sen Türkmenistanyň 90 mäş ilatyny siz doňuz etini ýaňyz, ýa araq içýäňizi günä ýüklemek näme gerek? Onsoň şu molla men gaharym getirenler, biz ýa musulman döwleti diýe. Ey, sen Allah konstitusiýany gatnaşdy oku. Türkmenistan dünýäwi döwlet. Ýa respublika, dünýäwi guruluşly. Niýe getip sokýan sen diniň ota? Hani şu özlerini peýda görmek üçin kellemde selle var. Ya ine Mekke'ye gidip gelim men hacıyne. Men şu giden ayarlara hacıyne diýjekdi. Täp Qurban gulyň ol emjekde ayarlagylar özlerini şahine diýip çykarp başladylar. 2007-8-nji ýyllarda. Owa ine elmi ýüregimiň goýbaýdy. Özlerini şahine diýip atyp durýan eken. Ine ol şahine bolsa, bular ine hacıyne. Ýa Adam toplaýan galmada. Yok, tapması değerli. Edişleri şu oldu, değişimi şu. Ölçüme göre gömsüm var. Men ne dil var, aytmadı. Ne diyen işler? Hacınya. Hacınya, hava. Nazrit'te hacınya, Aynul'e hacınya, yenem kim var hatayda hacınya. Gidip gelirken, çıkar yuvastan. Benim gidip gelaydın mı kam ya? Ay yok. Ay men kam zat men kare oturun yerimde samalyoda bir dalyan mun barayan. Yok gerek yok. O yerleri ınınman. Şu hakikaten ınınman. Şu tağları, şu toprağı kadın basmağım geçiksin. Ben şey deyip hasat edeyim. Ben elim atamın ınının dinini solun arzu edip barıp yetibilmeyen toprağı var da yani Mekke Medine. Şu ta men şuun barmağı özüme ecab ediyen, özüme şu karar kabul ederlikli deyip hasat ediyen. Yoksa şu tayda 29 yıl yaşab otin. 29 yılla gidip gelip men 29 yılda hacı olmalandım. Yönü neyme gerek? Inanmayan da adıma taqdim ettir, halkın önüne çıkıp bu ne hil var? Demek men şu enem ata eden bu yankı okan ömür boyu okan namazlarını olan eden anamına men ikilik ettiğim bolýardy. Men yank o ýerde gitdim onu. Men gidip gitmeýän o ýerlere. Men anana olan barıp bara daşından bir gülkü. Onun diniň üstünden gülýändir diýerler-de. Ýöne o zatlar görýän ol bir spektakl ýaly bir gurun olan spektakl ýaly görýän. Bara adamlarym mankurt ýaly çözüşüp ýanky araya galanyna bir stenanda daşlaýarlar. Ol daşam aňyrtyndan ýygnap paketlere salyp ýene de satýarlar gelenlere. O ýene daşlaýdyň ýalar, ýene de olar araplar ýygnap pakete salyp ýene satýarlar gapsyna. Sonra bu Mekke'ye gelip giderler, şu tayda satın alın, Kur'an-ı Kerim kitapları, kanalizasya, pohurruya taşlak gidip durur. Çıkar görkezin video rolikler var, onu bir de oylap tapamda. Bana bağırdı şu tak, bu Yakup Kurban, ele uğrap ağlaya şu dağısını attalım. Sonra Arap'la geymin, beylesine, alhamdülillah nehmedik. Mene ol eşkleri. Diyin o selvi tuvakkılıyız var toyunla. Arasında sıptır koy verdi. Seni tasmana çatıptılar deyip. O tayda zırt oynap tan oynayan. Meni gen alırında
Men indi kızlar batlaman günne de jogap garda gen alranda telbin ejeti bibiş men bir kılat ýokardy sağlykda du diýip bolsa bir on men atadym ol tanýan. Olam şo gyýdynyň toýuna zır däli bolup tan söýleýär ejeti. Ha, Nähil toý bolýar. doğru. Dört güllap halkın önüne bir yankı hem jurnalistler yankı bir propagandalar bir bulan yemesi blogger diyenler kaviskada hersi öz yanın koyup şunu yetişbildiginin ay men neydim bir terbiye Türkmenistan çağda prezidenti şahiniyesi bolaymadı. Ay bolurum. Bolurum necip bolsa. Vecerarlığa men ente gözüm yüzüm düşen yeri yok. Bolurum Ne tabi. Bolurum tabi. Garaşın. Ne edip şul adamı devlet derecesinde şular ya toy tutup şey tutup mübarekledi. Bir devletin enesi ulattırıyor. Bunu otordu. Ne başlatıyor yok. Doğru. Ne mi hizmeti var? Sor zenanın. Yüz gözü kızlar batlı olaydı. Ne mi eden hizmeti var halkın önünde? Aysın. Orta çıkın. Şunu ettim halkıma diye. Pokadan işi yok. Bir 19-njy ýylda ol bilýän blogger bar. Ýani blogger diýen jurnalist Gurban ol öldü diýip çykardy bol. Ýok ölenak. Men prezidentim üçin jan berme taýýar. Ay sen näme ol meýli keserin näme diýip oňa söýgen üçin şey diýip şol orta çykardym. Ine terbi tawakkuly jwan orta çykmanyň esasy sebäbi şol. O çetem ýok, wakalam ýok, beýleksem ýok. Maňa şol wagtdan bas çykarýan adamlar ýazyp aýdyp berdi. Ýöne şum toýuna gelmäge hemme kişiň mejbur etdiler. Ine ştaýda ýatyp esasy sebäp kim we näme üçin edildi şu zatlar. Hem näme üçin? Hemmesi şol taýdadyr. Ählisi. Bir barmadıklar şota yine yankı bir familiyelerini tap Arnavur ve beyler ayarlanan orazı vurdu var en gıydı. Yani şu üçütü görünmedi. Şotaydı. Öz mertebesini saklanış olur. Şotaydı şolar görünmedi. Neme artistlerin aýdýan adı var da ne şu pravительственный konsertler bolýar da bayramçylyk konsertler gurnaýarlar. Ol Cemal neme wagty biraz wagt medeniýet ministri boldy da Cemal. Niye atındı? Hawa neme Cemal neme boldy hawa ministr medeniýet ministri boldy. Onun şonu neme şo wagtlarym ondan soňra Cemal aýranyň soňra şol Cemallygyna galy neme boldy? Bir bayramçylyk hökümet bayramçylyk bir konsertleri bolanyny spisek boýunça göýürýär. Kim birinci çykmaly? Hawa kim ikinci çykmaly? Her kimiň gözi spisegi bar eken. Her kim näçinji nomberda çykmaly? Şol şu yalakalyk etmeseň sen ekrana çykan okeny. Şo konserde gatnaşan ok sen. Şoň bir zat diýip bir dil gaýtarsaňam şowun şo taýdan spisekden çydýan eken diýeni. Bunu maňa aýdymçylar aýdyp berdi. Yok ayan zat. Biz o zatları ayan diýär. Ya o şol spisek Niyazba Gurbanoğlu öwgül söz aýtmasaň sen o Türkmen telebe edinsin. o sen aýdymyny diňläp görýär Cemal. Şo sözleriň içinde şo Türkmen başa degişli söz ýok bolsa, öwgül sözler ýok bolsa, sen aýdym ok, bol aýdymyň ýok, bolanok diýär. Şey diýen eken. Onuň bular şo spisege girmek üçin aýak alana öwgül sözler goşup ýazyp aýdym edip aýdyp barýarlar. Taýyn iltiýärler. Onu ol diňläp görýär, ondan soň goýberýän eken. Mine. Şol spisek şo köşküň şahyry aýdymçysy bolmak üçin bular şey edip köks tozdurýarlar. Gatnap. Tanış görüp ödem. Ol tanışı görüp öz adyny ýazdyrymak üçin bu tanışı görüp edilir universitetlere okuw ýalanýarlar para berip. Şol köşküň aýdymçysy bolmak üçin ekranlara çykmak üçin tanış görýän ekenler. Şol aýdymlary aýtmasaňam sen ekrana çykan ok. Diňe halk aýdymçysy bolmaly. Meňe aýtjak halk aýdymçylary, ýa-ni ýyl aýdymçylary köpürek bolsun. Meňe aýtjak sizi halk tanamaly.
Köşkdäki oturanlar tanamak gerek hökman näl. Siz halk talaman şoň üçin halk aýdymçylary boluň. Ine men berjek maslahatym şeýle. Şey diýdim orgun bir rolik öňümden çykdy. Wal şarim. Türkmenistan ýa-da şo taýda bolýan zatlar çykypdy da lentede. Ondan soň Murgaplym ýa direle bir ýaşlar bar Mara welaýatynyň. Kinaýaly söz bilen goşu düzüp onuň dutarda aýdym edi we diýerde toğedaraň işgärler. Şonu halk kedil edip dinleýär. Men dinledim bol dünýäm giňäp getdi. Ine halkyň başysy, halkyň istifadanyny, halkyň ağzyn ağlayan adamlar ine şolar ýaly bolmaz. Şonu begeni be Nurişkan ýygyň tutjak adamlaryň bar eken şu toprakdan çok çykyp durdy. O özi ýadan bolmaz şonam. Şo wagtyn. Mümkin. Ey gaty şeýle goýýar. Bir tekil kuplet goşgylar bar. Kedil edip dinledim. Ömrüde bolsun. Şular ýaly boşlugyň dowamy bolsun, galamlary ýetip bolsun, talentlary. Halk zatlary ýatlap, nuruny eresen gidenden 20 million gowrak wagt boldy da 22 ýyl. Yani ol halkyň ýüreginde ýaşap, men ýüregimde ýaşaýan bolsa, halkyň ýüreginde ýaşaýan, men gyzlar batly olmary. Gaty gowuja aýdar sözler aýdypdyr şonu. Halkyň neme, ol toý edýän ýerleriniň diýe, bar işi toğedaraň işgärler diýe. Ya dur şunu, onun yankı, şu payerde edip proda öğürsen, dur şunu tankit şu. Yani şunu halkın dili bilen, halkın sözü bilen aydym edip halka ýetirýärdi. Onun adamları şonu dinlep öz üstünden bilýärler. Ine bar şu hakykatdan azam boldy şu hakykatdy. Tüwelim. Ya Türkmeni talant bar. Yani bizde süýrek ýok. Başymyzda oturan haramzadylar halkymyzy depesinden urup ýere sallalarda. Ýene bir söz bar, bilemek. Muny kän adam bilmeýän bolmagy mümkin. O gadymy söz. Men oglan kamgolagymda galynsam. Kötek güýçli bolsa, ýun gadyk ýere giderdi. Depäňden urulýan taýak güýçli bolsa, ýundan ýasalyp galyp, şolam ýere çymjak ekene demirden bolmasa. Ene bizim ine halkymyz şu derece ýetirdi. Ýogsa ýun ýaly ýumşak halkymyz bar. Şeýle sady, şeýle ynanjak, şeýle bir myhman söýür. Gatykän ýerler aý topraklar aýlanma Türkmenistan. Ýeke ýerde gaşyn çytyp men garşalanadym men görmedim. Şu öýüne ýere çöre bolmasa da goňşunyň bir towuk alyp gelip şonyny gadan ataran men maşgalany bilýär. Daşowda bar. Bar. Ana Bardy. gördüm ben şu Bardy. Ol bardy. Inni ýok. Inni ýok. Öýümizde 4 sany okara bardy, agaç okara. Şunu ejem, mesela ullukan ol 50 litrlik näme gadanlagy. Bizem 7 saat goňşy olamlaryň kılıbylan olmasy ýerim bolup otururdyk da ýermanşa. Onun şu 4 çanagy doldurup üstesini bu goňşakyt o tabaklar şey dargatyp gaýdar. Erte bugün onun goňşulardan gelýän näme bisirlenmekse. Şeydip ene goňşy okara bolup ýaşan milletin men çagasy gördüm ben şu zatlar. Şu zatlaryny çägäten tindirdiler, haramzadalar. Niýatyň döwrüne 3 bolup duşuşmak bolana, 3 bolup oturuşmak bolana, pikir alışmak bolana, islerini toýda ýasy, şu taýda hökmen KGB-ni götürmeliyem mehemeşni. Şeydip bizi däpde surdan, türkmençilikden, atababı däpde surda çykardylar bula. Joldan çykardylar. Halkyň toýuny saat 8-9 bolýar bolýan, eýem polisler gelip bolly yapmaly saat 9-dan soň toý bolmaz, ondan soň toý bolmaz, yapyň da bay. Ha o bagşlanan adam nemediň diýip. Ana, şuna karşılıklayın ana, selbi tuvakkuli juwan toyu. 4 günlap ahir bağışçılarmy, blogerlermi, jurnalistlermi, propagandalar eşek ýalaňyrdylar, nebitdagdy o aşgabatdy. Näçe şolum tovuğunu tokduyan aklar, ha? Ha, giyjesi günni aňyrdylar 4 ýyllap, 4 günlap. Hani olaň toý ýatyrylmadylar saat 9-da. Näçin garyp prostoy halkyň toýlary ýatyrylmaly saat 9-da. O meni sorakkan rulyon jogap ýokdur olçan. Bermediler. Indi edilişimiz şu diýärdi. Halka adam hatabyna göre nakşylar. Ýöne halkama bir gün oýun köşe çykar. Dur berin ente. Mesela görçek görgüler bardyr ente bilen ýetjek jebri bardyr. Şu halka näme görkezden bolsa şulara 10 edip saçagyny salmaly.
şol kanun, Türkmenistan'ın kanunu ikiye bölünüpdir göni. Baylan öz kanunu var, gariplaň öz kanunu var. Sagat Ýazylan 9'da konstitusiýa taky, ya konstitusiýada ýazylan kanunlar halka degişli, bulan özleri üçin ýazylmadyk kanunlar bulan özüne degişli. ana. Ene gapma garşylyk. Halk bir ýany, bular bir ýany diýilen zat, o niýe asyň döwrüne emele geldi? Mana aýdyp halka düşünür, dilimiň hamysy pyrly halkymyzka bir şeýle bir ynanjaň bolansoň şu salgyma ylgady göleli sugry Mercedes altyn asyra adam üçin diýileni täze oba diýdi, täze durmuş diýdi. Ay bilen wada bermedik zat ýok, haýsy bir ýerine ýetdik. 32 ýyl geçdi, hasap soramaly wagty geldi. Şolam ediljekdir. Şolam ediljekdir. No. Ben şu kemine bilen geçiren, yani soru jogap gepleşigimizde adamlar ýazyp oturup biz nämeden hereket etmek, şu zatlardan başlasak bormy, şu zatlary etsek bormy diýip. Inni halk bize teklip edýär näme etmeli. Olar biz teklip edýärdik. Inni halit tinine tutsun kuna yeten halk, inni başa kulçuluk zynjyrynyň başa ýitirjek zadyň ýoklugyna düşünen halk, inni hereketde geçse. Dat inni olan gününe. Ol jenahatkar topar. Inni gana alarsınız. Durun. Süýji ýeriniň azazy gägirmesi bardyr. Wagty geldi. Wagty ýetdi. Ene boljak zatlar öňümizde dünýä hökman ütgäýmen başgaça ýagda ýok. Bu 20-nji asr. Ýa-ha bir ýanky aýdyň adamdan arasa güýçleri ýeňmeli, ýa-da şol orta asyryň garanty güýçleri gelmeli. Ikiden bir. Bize başga saýlamagy ortalyk zat ýok. Bolşar. Bolýa. Dogry aýdýaňyz. Halmurada näme şu ýerde goýaýdy, bolly dälmi? O derdimiz agyr biz üç adam gürläp beler bol näçe boldy wagtymy 1 saat boldymy? O boldy, geçdi. Bol. Bolup durany. Tawalym Bolýa. çagyranyň üçin inni şo täze ýylyň öňü syrasyna da ýyly jemläp denaly barady. Ya bir ýylda denalyň eden işi ya öňe gidişligi barady. Nämele bar, inniki nähili bir arzuwlar bilen çykmaly, nähili hereketler etmeli. Şo zatlary size öz kelläňizde pikir ýöretseňiz menem gelip size goşulsam, innik hepde de şonu ýylyň jemi boýunça söhbetdeşlik etmek siz bilen arzum bar. Çağırsaňyz höwes bilen geler bolçar. Bolýa. Anons edäýin. Dinniki birinji gün. Bolur. O sağlaman şagullara yetse kökmen geçirildi. Çağırın için sağ olun, hormatly yurttaşlar. Dinleýäňiz üçin siziň hem mäňe sağ olun. Oturun, pikirlerin özüňize gerek netijeni çykar. Şol yurt sizinki. Şol ýerasy ýersi baýlyklarym sizinki. Başga hiç kiminki de. Şu güneselinki erteki dogjaklyk ýa bir günki. Şoň üçin niçilliky yurt barada alada etmem mewriti bir döwür gelip betdi. Şu şansy ya şu mümkinçiligi ullanmasa Türkmenistanyň erteki güni ya ýakty gelecek ýok, ýene bir gelip ýok. Şüne iň soňky finans ya iň soňky segoşdy. Şonu aýdýan. Sag bolun. Bolýa, sag bolun watandaşlar, sag oturum. Oba bagşlary, il bagşlary, halk bagşlary köpräk bolsun. Prezident köşkün bagşlary däl. Bolýa, sag bolun.